öz maksatnamasyny tebiği baýlykları eksport edýän döwletlerde bar bolan korrupsiýon sistemalarynyň garşysyna görüşi göz öňüne tutulýan, hökümete degişli bolmadyk halkara Global Witness guramasynyň şu ýylyň mart aýyna eden dakladyna Türkmenistanyň Germaniýada Deutsche Bank'ta yerleştirilen gaz satywdan düşen pul girdejilerini ýurdun ýol başçylarynyň öz şahsy maksatlary üçin ulanýanyny şaýatlyk etdi. Türkmenistanyň maliýe hasabaty açyk we aýdyn däl. Şol sebäpli de pul serişdeleri şahsy eýetçiligine geçirilýär we ýele sowurulýar. Halkara sanksiýalar düşmek howpy üstüne abanyan Haramdağ Berdimuhammedow bu urda öz hereketlerini haýdady. Edilen daklatdan 4 ay geçen son ýurtda täze boşadyrnak içinde açyk aýdyn maliýe düzgüni oýlap tapdy. Diktator döwlet eýetçiligine bolan uly senagat kärhanalary aksioner jemgyýetçiligine geçirmek barada görkezme berdi. Beýtmek bilen ol Deutsche Bank'ta yerleşen pullaryň köp bölegi bu aksioner jemgyýetleriň üssü bilen hususalaşdyrmak isleýär. Esasan diktatoryň gurýan tilsimi paýta rassalaýyş we egirme dokma senagatyna degişli bolan aksiýalarynyň agrany bölegini satyn almak bilen baglanýar. İlkinci hususalaşdyrylýan kärhanalar bolsa, Gypçakdaky Habar Murat Niýazowyň adyny göterýän tekstil toplumy we bizmen etrawyna yerleşýän paýta önümleriniň galynalaryny täzeden işleýän kärhana boldy. Bu kärhanalaryň aksiýalaryny toslama adamlaryň üssü bilen Haramdağyň we onuň tohumynyň arasyna özara paýlaşjakdygyny hiç bir şek şüphe ýok.